Mary welaýatynyň merkezi şäherindäki we etraplaryndaky mekdeplerde bellenjek täze ýyl dawarasy üçin okuwçylardan pul ýygnalýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň Marda habarçylarynyň biri habar berýär. Mundan ozal okuwçylardan mekdebiň daşyny ýagny täze ýyl arçasyny dikmek, şeýle-de synplary bedemek üçin pul ýygnaldy. 6-njy günden başlap bolsa, Mar şäherindäki mekdepleriň şol sandy 1-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy, 9-njy, 16-njy we 24-nji mekdepleriň hemde etrap mektepleriniň okuwçylaryna mektepde bellenjek täze ýyl bayram üçin pul getirmeli diýip aýdyldy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 23-nji dekabrda gurrun berdi. Onuň sözüne görä mektepleriň sport zallarynda bellenjek bu çäre üçin kiçik klas okuwçylardan 20 manatdan, uly klas okuwçylardan bolsa 50 manatdan pul ýygnalýar. Bu pula sport zalda dikiljek arçany bedemeli, penjirelere çıra asmaly, bagşy aýdymçy getirmeli we şuňa meňdeş zatlar amal edilmeli diýip habarçy bellidi. Mundan başga habarçy 1-nji klas okuwçylardan täze ýyl sowgatlar üçin goşmaça 25 manadyň ýygnalýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosuna bu barada Mary welaýat bilim bölümünden we Agdalýan mekteplerden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurt resmiýlerine täze ýyl münasibetli çärelere hemme taraplaryň taýýarlanmagyny, çağlar we uly adamlar üçin şowhunly bayramçylyk çärelerini we sahne eserlerini köpräk taýýarlamagyň wajypdygyny noýabr aýyndan bäri aýdyp gelýär. Türkmenistanda bellenýän bayramçylyklar we halkary çäreler döwletiň guramaçylygynda uly dawara bilen geçirilýär. Bu mejburi dawaralary geçirmek üçin büdjet işärlerinden, okuwçylardan we studentlerden ýygyderli pul ýygnalýar. Soňky aýlarda Adatlyk radiosy ýurduň dürli regionlarynda, şol sanda Aşgabatda, Marda we Liwapda täze ýyl arçalaryny dikmek we binalaryň içini hemde daşyny bedemek üçin büdjet we medeniýet işärlerinden, okuwçylardan we studentlerden pul ýygnamak işleriniň dowam edýändigini ençeme gezek habar berdi. Mundan başga döwlet guramaçylygynda Aşgabatda geçirilýän mejburi bayramçylyk çäreler üçin ýurduň dürli regionlaryndan raýatlar öz hasaplaryna paýtagta eltilýär. Adatlyň habarçylary bu dawaralary gowy garşy alýan enatalaryň we çağalaryň juda çäklidigini, maşallaryň aglabasynyň güzöran eklenjiniň kyndygyny aýdyp, olaryň pul ýygnamak çärelerinden haly ýadandygyny belleýärler. Muňa garamadan adamlar işini ýitirmekden we käýin çalmakdan howatyrlanyp pul tawşyrmaga mejbur bolýarlar.